Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baqy tarap ýurdumyz baqy täzelikler we habarlary tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuun Türkmenistan prezidenti ýurdumyzyň ýaralyk işleriniň belent serkerdi başlaýy. Goşun generali Gurbanuly Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onu harby hukuk goraýjylaryň 2021-nji ýylyň ýanwar-oktýabr aýlaryna ýerine ýetiren işleriniň jemlenildi. Garaşly döwletimizde howpsuzlyk we asuwdalygy üçin etmek, harby hukuk goraýjylaryň işini kämilleşdirmek hemde olaryň maddi injamlaryň binýadyny pogtlandyrmak boýunça gaýry goýulmasy wezipeler keskitdenildi. Hemde beýleki bir näçe meseleler garaldy. Hormatly Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzary. Şuň bir Türkmenistan Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirýär. Mejlisde ýurdumyň harby hukuk goraýjy edalaryna şuň 10 aýynyň alyp barýan işleriň netijelerini tereder şeýleme garaşly döwletimizde howpsuzlyk we asuwdalygy üçin etmäge. Harby hukuk goraýjy edalaryň madden jaman binýadyny berkitmäge hemde olaryň işini hassa kämilleşdirmäge degişi soraglaryň bir näçesini we men beýleki käwrem soraglar ara matbuatlaşar. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň belen serkerde başdy. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Goranmak ministri Günnogdyýew söýlerdi. Goranmak ministri 2021-nji ýylyň ýanwar-oktýabr aýlary aralygyna ýurdumyzyň goran şukybyny berkitmäge hemde milli goşunymyzyň kuwatyny artdyrmaga gönükdirilen toplumlaryň harby özgertmeleriň çäklerini görülen anyk çäreler barada hatabat berdi. Yararlı güýçlerimiziň bilen serkerde başlanan çağırş boýunça harby gulluk etýän harby gullukçylary Türkmenistanyň yararlı güýçlerinden, beýleki goşunlaryndan we harby edaralarynyň harby gullukdan boşatmak we Türkmenistanyň raýatlarynyň harby gullugy nowatdaky çağırş hakyndaky fermanyň düzgünleriniň ýerine ýetirişi barada hem hatabat berildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, üstünlükli durumça geçirilen goran şäheriyetli harby doktrinanyň ähmetini ölçekdi. Bu doktrina döwletimiziň paragatçylykly we asuwda durmuşynyň, watanymyzyň okgunly durmuş ykdysady ösüşiniň, onuň halkara geňişligindäki öňdäki ornlara çykmagynyň kepili bolup hyzmat edýär. Döwlet başlarymyza ýararly güýçleri iň täze ýürüýti teňkeler bilen mundan meýlekde öpçün etmegiň, bu ulgamda öňde bar tejribäni işiň ulanmagyň we durmuş meselelerini çözmegiň ileri tutulýan ogurlardygyny belläp, milli goşunyň ähli hyzmlarynyň işini kämilleşdirmek boýunça öňde goýulan wezipeleri üstünlükli çözmek meselelerini hemişe gödekçilikde saklamagy tapşyrdy. Şeýlekem hormatly prezidentimiz harby düzgün nizamyň bir jaýdylmegine, harby bölümlerde watançylyk terbiýeçilik işleriniň geçirilmegine, ýaş eskerleri şöhratly ata-babalarymyzyň nusgalyk görelmesine laýyklykda terbiýelemege aýratyn üns bermegiň wajypdygyny aýdyp, bu babatda ministre anyk görkezmeler berdi. Soňra Goranlyk ministri hatabatyny dowam edip, degişli tassamalaryň we şekilleriň üstü bilen häzirki döwürde harby deňiz güýçleriniň maddi enjamlaryň binýadyny berkitmek, ýurdumyzda täze häzirki zaman gämlerini gurmak boýunça alınıp barýan işler barada aýtdy. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başdy. Hatabat dinläp, Türkmenistanyň goran şäheriyetine bolan harby doktrinasyna laýyklykda ýaragly güýçleriň ähli düzümleriniň, şol sanyna harby deňiz güýçleriniň maddi enjamlaryň binýadyny berkitmek meselelerini ähmetini ölçekdi. Döwlet başlarymyza deňiz çäklerini gulluk edýän harby gämleriň taýýarlyk derejesini we bu düzümiň teň taýdan enjamlaşdyrmagyny hemişe üns merkezinde saklamagy tapşyrdy. Soňra baş prokuror Attaýew ýylyň başyndan bäri ýerine ýetirilen kanunçylygyň, adam hukuklarynyň hemde adatlyklarynyň berja edilmegini üpçün etmäge gönükdirilen köpürli işleriň netijeleri düzümleýän idaralara sanyl gomy ornaşdyrmak, işgärler düzümini pogtlandyrmak maksady bilen görülen çäreler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, takyk prokuror gödekçiligine amala aşyrmagyň, kanun bozmalary ýüze çykarmagyň hemde aradan aýyrmagyň we öňüne almagyň zerurlygyna ölçekdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başdy. Bu düzümiň üstüne ýüklenilen wezipeleri ýerine getirmek üçin gulluk borçlaryny ýerine getirmäge tuton ýerli çemeleşýän ýokary hünärmenleriň işlemeligini aýdyp, baş prokurora degişli tapşyryklar berdi. Soňra İçeri işler ministri Hoca Niýazow 2021-nji ýylyň geçen 10 aýyna geçirilen işler hemde düzgün bozmalaryň öňüne almaga we ýurdumyzda jemgyçilik tertibini üpçün etmäge gönükdirilen çäreler barada hatabat berdi. Şeýlekem ýanyň howpsuzlygyny üpçün etmek we ýol gödekçiligi gollugynyň işini kämilleşdirmek boýunça amala aşyrylan işler barada aýdyldy.
Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başdy hatabat dinläp, kanunçylyk we tertip düzgünüň bir jaý edilişine gözelçik etmegiň wajypdygyny bellädi. Hormat prezidentimiz ýol hereketiniň howpsuzlygy bilen bagly meselleri hemişe üns merkezinde saklamagyň möhümdigini aýdyp, ýol ulug hadisalarynyň öňüne almagy gönükdirilen şäherleriň ýygyderli geçirilmeginiň möhümdigini bellädi. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisiniň başynda ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başdy degişli buýrugy bol çekdi. Resmi nama laýyklykda wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine getirmän, işde goýberen kemçilikler üçin Aşgabat şäheriniň polisiýa müdürliginiň müdiri Ataýewa bir käýin çygyran edildi. Hemde ýol beren kemçilikleri gysga wagtyň içinde düzeltmek oňa soňky edep duýduruldy. Hormatly prezidentime de İçeri işler ministrliginiň ähli düzümlüğün idaralaryna işiň döwrewap guramaçyk usullarynyň ornaşdyrylmagyny ileri türýän oglaryň hatarına ketgitlep, ministre bir näçe anyk taşyklar berdi. Sonra ýokary kadiýetiň başlygy Usan Epetov milli kadiýet ulgamyny kämilleşdirmek, işgalaryň hünär derejesini ýokalandyrmak boýunça şu ýylyň ýanwar-oktýabr aýlaryna ýerine getirilen işler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başdy hatabat dinläp, ata watanymyzyň düýpli we oňyn özgertmeler ýoly bilen anamly öňe barýanyny aýtdy. Halkara hukugynyň umumy kabul edilen kadrlaryna laýyk gelýän kanunçylyk şol özgertmeleriň agtybarly bünyady bolup durýar. Hormat prezidentime de kanunlygy, adalatlygy hemde tertip düzgün öpçünetmegiň kadiýet işiniň esasy maksatlary bolup durýanyny belläp, ýokary kadiýetiň başlygyna amala aşylýan işleriň ýokary hilini öpçünetmegi, kadiýetleriň işiniň netijelerini ýokalandyrmak üçin degişli çäreleri görmegi taşyrdy. Soňra Milli Howpsuzlyk ministri Annaýew 2021-nji ýylyň geçen 10 aýynda ýerine getirilen işleriň jemleri garaşdy Türkmen döwletiniň gazananlaryny agtybarly goramak, durnukly jemgyýetçilik syýasy ýagdaýy öpçünetmek boýunça amala aşyrylan çäreler barada hatabat berdi. Döwlet başçylarynyň ministrligiň işine öňde baş tehnologiýalary işiň ulanmak babatda beren tapşyryklarynyň ýerine getiriş barada hem hatabat berildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, milli howpsuzlygy öpçünetmek ulgamyna döwlet syýasatynyň amala aşyrylmagynyň içerki durnuklygy puturandyrmaga, ýurdumyzyň dünýä giňişligine ýelýän ornuny hasy berkitmek üçin zerur bolan ykdysady, syýasy we harby kuwat artdyrmaga ýardam etmelidigini bellädi. Soňra döwlet serket gullugynyň başlygy Nuriýew serket gullugy tarapyndan şu ýylyň 10 aýynda ýerine getirilen işleriň netijeleri hemde ýurdumyzyň guryer we deňiz serketlerini agtybarly goramak boýunça görülen çäreler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başdy hatabat dinläp, biz watanymyzyň mukaddes serketlerini dostluk we dogunluk serket diýip eglan edip, ähli döwletler ilkinji nobatda bolsa goňşy ýurtlar bilen oňyn gatnaşyklary we netijeli hyzmatdaşlygy saklaýar diýip bellädi. Şunun bilen baglykda döwlet başçylygymyz Türkmenistanyň çäk bütewligini hemde onuň ykdysady beýikliklerini goramagyň serket gullugynyň esasy wezipeleriniň birdigini aýtdy. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başdy bu wezipeleri üstünlükli çözmek maksady bilen serket goşunlarynyň işini döwrüň taraplarına laýyklykda guramagyň hemde serkerdeleriň we eskerleriň netijeli gulluk etmegi we göwnüje ýaşamak üçin ähli şertler döretmegiň zerurdygyny aýdyp, döwlet serket gullugynyň ýol başlygyna bir näçe anyk taşyklar berdi. Soňra Adalet ministri Taganow hereket diýen kanunlary kämilleşdirmek hemde täze kanunlary işläp taýýarlamak bilen bagly teklipler taýýarlamak boýunça ýanwar-oktýabr aýlary aralygynda ýerine getirilen işleriň netijeleri hemde raýatlara kabul edilen gazyraşdyrjy hukuk namalaryny düşündirmäge gönükdirilen çäreler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başdy hatabat dinläp, häzirki wagtda kanunçylyk bünýadyny mundan meýlekde hemme tarap bilen pogturandyrmagyň esasy wezifeleriň biridigini aýtdy. Şunun bilen baglykda döwlet başçylarymyz terjeriş işleriniň döwletiň işlerini durandyrmagyň hemde raýat jemgyýetini ösdürmegiň zerur gurallarynyň biri bolup durýanyny belläp, bu babatda ministre anyk taşyklar berdi. Döwlet başçylarymyz raýatlaryň arasynda güýje girýän kanunlaryň many mazmunyny düşündirmek işinde täze usullary ulanmagyň wajypdygyny bellädi. Soňra döwlet gümrük gullugynyň başlygy Hudaý Guliýew ýylyň başyndan bäri ýerine getirilen işler hemde gullugy teň Kitaydan döwre waplaşdyrmak we işgalaryň hünär derejesini ýokalandyrmak boýunça görülen çäreler barada hatabat berdi. Daşary ykdysady amallara hatap almagyň tany tehnologiýalaryny hemde monitoringini ýerlikderli ornaşdyrmak ugruna geçirilen işler barada hem aýdyldy. 2021-2023 ýyllarda eksport-import amallary üçin bir penjiratly tiýiň taslamasyny durumça geçirmek boýunça tasdiklanylan meýilnama laýyklykda daşary ykdysady işine gatnaşýan bir näçe ministrlikler hemde puwduklyň dolanyş idaralary bilen birlikde toplumlaryň işler alınıp barýar. Şeýlekem gullugyň ýol başdy ýeri halkara düzümleri hemde daşary ýurtlaryň etaty orduş guramalary bilen hyzmatdaşyp puturandyrmak boýunça amala aşyrylýan çäreler barada hatabat berdi.
Döwlet başlarmada hatabat dinläp, daşar siyasi işçiligiň ýoklanýanyny we halkara ýük taşamalarynyň möçürleriniň artýanyny nazara almak bilen ýurdumyza getirilýän öňümleri, olaryň belgilenen hil babatdaky ölçegleri dogry laýyk gelmegine has içgin gözükçüligi üpçün etmegiň wajypdygyny beledi. Hormatly prezidentimiz ýöňdewaji tehnologiýalar öňüşdirmäň atabyna gümrük terminallarynyň maddi enjamyň binýadyny döwre waplaşdyrmagy aýratyn üns bermegiň zerurdygyny aýdyp, gullugyň ýol başlygyna degişli görkezmeler berdi. Ýöňdewaji daşary ýurt tejribesiniň hemde häzirki zaman maglumat tehnologiýalarynyň giňden ulanmagynyň bu ýolunda alınıp bolýan syýasaty durumça geçirmek boýunça işleriň aýrylmaz bölegi bolup durýar diýip ýurdumyzyň ýararly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Bu babatda degişli görkezmeler berdi. Sonra Döwlet Migrasiýa Gullugynyň başlygy Ata Garaýew şu ýylyň geçen 10 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri hemde gullugyň öňüne durýan gaýry goýulmasy wezipeleri netijeli çözmäge gönükdirilen çäreleriň amala aşyryşy barada hatabat berdi. Hormatly prezidenti bäze hatabat dinläp, döwletimiziň bu ýurdaky syýasatynyň türkmenistanlaryň beýfitlerine we howpsuzlygyny üpçün etmäge, halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kadrana laýyklykda raýatlarymyzyň ýurdumyzda we onuň çäkleriniň daşyna hereket etmek babatdaky hukuklarynyň berja edilmegine gönükdirilenini aýtdy. Döwlet başlarymyza dünýäniň oňyn tejribesini hemde hereket edýän kanunçylygyň ýetaty ýörelgelerini seljermegiň, işiň täze usullaryna ulanmagyň, gullugyň üstüne ýüklenen wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmegiň kepili bolup durýanyny aýdyp, dolanýyş ulgamyna ýöňdewaji maglumat tehnologiýasyny has işiň ulanmagy tapşyrdy. Sonra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary Amanow, harby we hukuk goraýjylarlaryň şu ýylyň 10 aýyna ýerine ýetiren işleriň netijeleri, döwlet başlarymyzyň başyna başlan özgertmelerini gödäwçi edýän ulgamyna durumça geçirmek maksady bilen görülen anyk çäreler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlaýy hatabat dinläp, garaşsyz baky bir tarap Türkmenistanyň gyzyklanma bildirýän taraplaryň ähleti bilen parakatçylyk, hoşnýetli goňşulyk we giň hyzmatdaşlyk syýasatyny durumça geçirýänini bellädi. Döwlet başlarymyza belirlenen wezipeleriň takyk we öz wagtyna ýerine getirilmegini bir gödäwçilikde saklamagyň hemde Türkmenistanda kanunçylygyň we hukuk tertibiniň harby we hukuk goraýjylaryň şahsy düzümlerini tertip düzüminiň berja edilmeginiň zerurdygyny çöküp, vice-premieri Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretaryna anyk taşyklar berdi. Sonra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary hatabatyny dowam edip, hormatly prezidentimiziň odal beren taşyklaryna laýyklykda Bagawat şäherçesinde ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjylarynyň hojuluk müdiriýetini döretmek, hemde onuň çäklerine ekrançylygy, bagçylyk we üzümçiligi ösdürmek we onuň ýerleşik ýerleriniň çylgylary boýunça alınıp bolýan işler barada habar berdi. Hormatly prezidentimiz görkezlen çylgylar bilen tanışyp, bükün jökde ekrançylygyň, bagçylygyň ösdürmegi, dagy tekleriniň ekologiýa derejesiniň ýoklanmagy bilen bir hatarda ýaşlaryň harby gulluklarynyň wehmet terbiyesi bilen utgaşdyrylmagyny aýratyn ähmetlidigini bellädi. Munyň özi harby gullukçylaryň harby söwüşiň taýýarlygynyň bolşýaly ekrançylygy, mallaşygy degişli hünärleri ile almagyny möhümdir. Bu bolsa harby gulluga gelýän ýaşlaryň dürli hünärleri ile almagyny üpçün eder diýip hormatly prezidentimiz aýtdy we bu babatda anyk taşyklar berdi. Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisinde başga da bir näçe mühim meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütler kabul edip, ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy, mejlis jemledi. Hormatly Türkmenistan Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň agzalary. Ben şunun bilen Türkmenistan Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň nowatdaky mejlisini geçirip gutarýar. Men esasy siziň her ýerinde bir janlary rowaşlyk. Mehman halkymyň azy dawadan hem bagça durmuşdy. Ýaşamy ugrunda alyp barýan jogapkärlik, gullugyňyzy, ol üstünlikleri we maşgala wadançylygyny arzu edýär. Sag bolun. Üniversite Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminamaty bilen tanışýarys. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýararly güýçleriniň belen serkerde başlaýy. Gurbanguly Berdimuhammedow buýrugy gol çekdi. Resminama laýyklykda wezipe borçlaryny talabalaýyk ýerine ýetirmän, işde goýberen kimçilikler üçin Aşgabat şäheriniň polisiýa müdürliginiň müdiri Ataýew Wöpali Durdymuhammedow bir kenç ýylandyry. Hemde ýol berilen kimçilikler gysga wagtyň içinde düzeltmek oňa soňky edek duýduruldy.
Hormatly prezidentimiň merdany paxtaçylarymyza berýän himayat gollawlarynyň dörediýän ýeňilliklerinden ruhlanýan Balkan welaýatynyň paxtaçylary bu ýysanç bilen dowam edýän Türkmenistan paraxatçynyň öňüşmäň watan ýylynyň güýz pasyny häzirki günlerde şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlükli ýerine ýetirmek ugrunda son ýerde zähmet çekýärler. Olar tutuş ýyl ihlas siňdirilip ýeşdirilen agatynyň üftügini riýat bilen ýygyna almak üçin şu günler iş tepkilerini barha ýokurlanýarlar. Arkada prezidentimiň özleri bardy edýän aladalaryndan ruhlanýan Balkanly paxtaçylaryň häzirki günlerde bitirýän işleri, olaryň bol hasyl ýygnamak bardaky asylly maksatlarynyň hasyl boljakdygyny habar berýär. Türkmenistan paraxatçylyň we ynanşmaň watan ýerine gowuşanyň bol we bitkinli hasylyny kemaly getirmek başaran Balkanly bagdaýhanlar bu gymmatly tehnika ekiniň hasylyny ýygnap almaklygy mögtümiň ilkinji günlerinden talab laýyk ýoly goýmak başarýarlar. Bu jogapkärli iş howanyň häzirki amatly günlerinde ýer-ýerden giýjagşyma çenli gowuşmaýan depkinlerde alınıp barlýar. Hormatlar qadağımızın daşar yurtlardan satın alıp beren kuvvatlı paxta yığızı kampanyalarını erketýän kampanyaçylar giýje günüýüň dowamyna bökdönçsiz işläp, mögtümiň agrotehnika mökletde we talawla geçirilmegine öz münasip goşantlaryny goşýarlar. Ýürüýti döredilen tehnik taýdan hyzmat etýän toparlar mögtümiň tutuş dowamyna iş üstünde bolup, ýygym döwrüne bökdönçligiň ýüze çykmadlygyny gadanýarlar. Sevtiň toprak howa şertlerini nazarda tutulup ekilen gowuşy tohumlarynyň kemaly getirilen aňyrtyny göz etmeýän meýdanlarda ak patrak bolup açylyp oturan paxtaly hanalar tinlangda göwnüň öterliýär. Yetiştirilen bol paxta hasylyny isripsiz ýygnap almak welaýatyň owu huzurlyk toplumynyň kärenneçileriniň mekanzatorlarynyň baş wezipetine urilýär. Olon häzirki pursatdaky zähmet gadamlary owu huzurlygyna jogapkärli mögtüm bolan paxta ýygymynyň üstünlükli tamamlanjakdygyna güwä geçýär. Gahrman arkadaýymyzyň daşar ýurtlardan satyn alyp berýän ýokary öňürjülükli kampanýalary Balkanly hasyl ustatlarynyň ýakyn himayaçylary bolup durýarlar. Bu kuwatly paxta ýygyzy kampanýalar mekanzatorlaryň başarnykly erk etmeklerini giýje günüýüň dowamyna netijeli işledilýär. Ýer gelen aýsak, ýokary öňürjülükli, iňmir kämil enzamlar bilen üpçün edilen tehnikalary netijeli peýdalanmak, owu huzurlyk buğdagyny üstünlükli amal asyrlayan özgörtmelere oňuýun täsirini ýetirýär. Döwlet başdanmyzyň daşar ýurtlaryň öten kampanýalarynyň ýygyderli satyn alyp berýän owu huzurlyk tehnikalarynyň tutuş ýurtda bolşýaly, Balkanly hasyl ustatlarynyň zähmet üstünlüklerini ruhlandyrýar. Bu tehnikalar daýhanlyň iş şertlerini gowlandyrmagy, hemem netijeli işlemäge dol mümkinçilik berýär. Hemme amatlyklar bolan kuwatly kampanyalar welaýatyň mekanzatorlarynyň paxta ýygymy mögtümini öňürjülükli işlemeklerine, agaltynyň bitkinli hasylyny arasy we zaýatsy ýygnamaklarına zerur şertler döretdi. Ýygnalan agaltyň hasylynyň welaýatyň dokma senaty puwdagyna degişli kärhanalarda taýýarlyk haryt görnüşine getirilip başlanmagam aýratyn bellenmäge münasipdir. Muň şeýledigine häzirki günlerde Balkanabaddaky batlyk adam hususy kärhanatyna taýýarlanýan durly görnüşli ýüplüklerdir jorap jüwitlerini, Terdar şäherindäki Balkan dokma kärhanatynda, Berke şäherindäki tikin kärhanatynda, Magtumly trap merkezindäki tikin we aýakkap kärhanalar toplamyna taýýarlanýan durly önümlere barha artýan isleglerim dol şaýatlyk edýär. Gurrun edilýän öňdewarjy kärhanalarda taýýarlanýan ýokary derejeli önümler bolsa, halkary hil ülgülerini gabat gelmek bilen dünýä bazarlaryna bäýatleşmäge ukyply önümleň hataryna münasip orny hasa berkitýär. Dowam edýän jogapkärli mögtümiň dowamyna paxta ýygymyna gatnaşylan äkli taraplaryň aladalar bilen gurşulyp alınýanlyklaryna aýratyn nyktamak gerek. Balkan welaýat häkimligi, welaýat medeniýet müdürligi hemem jemgyçilik guramalary tarapyndan paxtaçylyň aratyna gurulýan meden köpçülik şäherleri baý many mazmuny ýa bolup, juda täsirli bilen tapawutlanýar. Şo şäherlerde hormatly prezidentimiň owu huzurlygyny üstürmek, daýhanlyň ýokary önümçilik netijelerini gazanmaklaryny üpçün etmek babatdaky himayet gollawlarynyň öz bol miwetini esilýändigini aýratyn nyktalyp, şeýle taýty tagallalar üçin gahrman arkadaýymyzyň adyna tüýsürekden çykýan hoşallyklar beýan edilýär. Meden şäherlerde bagtyarlyk döwrümizin ruhy galkynçlaryny beýan etýän hemde milli medeniýetimizi we sunatymyzyň ýeten belent derejelerini açyk görkezýän aýdym sağlaşyşlar paxta ýygym mögtümine gatnaşanlary hemişe belent tepkitleri ruhlandyrýar. Ýanglanan döwrap aýdym sağlar tans we folklor toparlarynyň joşgunly çykyşlary we eşlen görkezýän gülküli sahnalary mögtüme gatnaşan paxtaçylara ruhy lezzet paýlýar. Bu ýerde gurulýan milli mirasymyzyň şöhratly geçmişinden we täze döwrap öwüşünleri betlenýän şu gününden gurrun berýän amaly haşamsyň otunyň sergilerem dawra gatnaşylan üns merkezinde boldy. Dawran geçen ýerine durly milli tagamlaryň taýýarlanmagy aýratyn many mazmuny ýa bolýar.
Gelin ýylyň türkmeniň ağa unundan hamir ýugurup çörek we çörek önümlerini bişirişleri bu ýere ýygnanan göwünlerini hasam galkandyrýar. Türkmenistan parahaçylygyň we ananşmaň watan ýylyny ýokary däkmet üstünliklerini wetleýän balkanly pagtaçylar şu günler iç depkinlerini barha ýokarlandyryp, halal däkmet çekmäge döretýän mümkinçilikler üçin mehriban arkadaýymyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýtýarlar. Türkmenistan'ın Senagaçylar we Telekeçiler birleşmesine geçirilen hoşalyk maslahatyna iççen häsiýet mahsus boldy. Ol hormat prezidentimiň akpata bermegini ýokary tiýlikli Aşgabat Türkmenabad ulaw ýolunyň birinji tapgyrynyň açylmagy bilen bagly boldy. Ýokary işleňlige we hoşalyk maslahatyna telekeçiler, ýoluň gurulşynyň hünärmenleri, işçiler gatnaşdylar. Kahraman arkadaşımızın halkara ülümlerine layık gelýän ýokary tezlikli ýol gurmak baradaky başlangyjy ýurdumyzyň ähli ugurlardaky ösüşiniň aýdyn görkezýüsini çykyş edenler aýratyn bellediler. Ma'lum bolşaly Aşgabat Türkmenabad ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň Aşgabat tejen bölegi ulanmaga berildi. Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watanyş garasynda geçýän şu ýylyň bu wakaty ulugsaşyr geçergeleri döretmegiň hemde ýurdumyzyň halk hojalyk toplumyny hususy ulgamynyň ornunyň artmagynyň hemde sewit we ähli multimodal gatnawlar ulgamynyň goşulşmagynyň hasabyna watanymyzyň geoiqtisady kuwatynyň doly peýdalanmak babatda döwlet başdanymyzyň öňde goýan wezipeleriniň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň nowatdaky aýdyn suwtnamasydyr. Häzirki günlerde de işleri ýokary depkinne alınıp barylýan bu gurulşyk milli liderimiziň durmuş ykdysady siýasatyny üstünlikli durmuşa geçirmegiň ýolunaky möhüm ädimdir. Oň esasy ury halkymyzyň amatly ýaşaýyş üçin aňyrma şertleň döredilmegi bolup durýar. İl-ýurt bähbetli taslamalary durmuşa geçirmek, sewitleri toplumlaýan ýagdaýda tenagatlaşdyrmak, milli ykdysadyýetimizi we hususy podaw köpüri esasy ösdürmek boýunça wezipeleň oňun çözgüdüne gönükdirilendir. Muň özi watanymyzyň gülläp etmegine, halkymyzyň awadançylyk derejesiniň ýokarlanmagyna ýardam berýär. Giňmeçörli taslamalary amala aşyrmak pogta ykdysady bünyady we ören uly ösüş ugurlary bolan ýurda başardýanyny çykyşlarda aýratyn bellendi. Türkmenistanlyň ýaşaýyş şertlerini gowlandyrmak, ýaşaýyş durmuş üçinçilik ulgamlaryny ýygyderli kämilleşdirmek meseleleri hemişe aýratyn üst merkezinde saklanýar. Her günlerde ýokary depkinne alınıp barylýan gurulşyk işleriniň ählisi döwletimizi ösdürmek boýunça döredüjülikli strategiýamyzyň hakyky meýwesidir. Ýurdumyzda türkmen halkynyň her bir maşgalan, garaşsyz watanymyzyň her bir raýatynyň awadançylygy we bagtyar durmuşy esasy iller tutulýan ugurdur. Şoň üçin hoşallyk maslahatyny hormatly prezidentimize alkyş sözler aýdyldy. Häzirki wagtda bu ýoluň gurulşygy ýokary depkinne dowam etdirilýär. Ýokary tezlikli ýoluň açylan Aşgabat tejen bölegine gatnawlaryň hereketi türkmen tebigatyna öz bolşly gözellik berýär. Uzunlygy 600 kilometre barabar bolan Aşgabat Türkmenabad awtomobil ýolunyň işe girdilmegi ýurdumyzyň ýol ulgamynyň geçirjilik ukybyny, logistik hyzmatlaryň hilini epes ýokarlandyrmagy, halkara ulugsaşyr düzümini hemde döwletara sowda ykdysady gatnaşyklary giňeltmäge mümkinçilik berer. Ýokary tezlikli awtomobil ýoly Türkmenistanyň çäginden daşalýan ýükleň möşürini epes artdyrmagy we gatnawlary çaltandyrmagy mümkinçilik berer. Şoň bilen maglylykda goňşy Özbegistan bilen uluglamynaky gatnaşyklary ösdürmekde uly mümkinçilikler açylýar. Ýurdumyzyň günnäger sewtini onuň merkezi bilen baglanşdyrýan ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň Aşgabat Türkmenmaşy awtobanyna sepleşmegi ýük awtologlaryny Türkmenmaşyň halkara deňiz portuna we şol ýerden deňiz ýol arkaly Kawkaza, Ýewropa, Russiýanyň günorta sewtini, Iranyň demir gadygyna, Parsemde Oman aýlaklaryna çykmagy mümkinçilik döredir. Hormatly prezidentimiziň gatnaşmagyna Aşgabat Türkmenabad ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň Aşgabat tejen böleginiň ulanylmagy berilmegi münasibetli Türkmen Döwlet Binagarlyk Gurulşyk Institutynyň talipleriniň göçme okuw sapagyny geçirmekleri ören ähmiýetli boldy. Türkmenistanyň Saglyk Goraýyş we Derman Senaty ministriniň bütün dünýä Saglyk Goraýyş guramasynyň Ýewropa Sewitliğin idarasynyň direktori Kulüge bilen sanly video aragatnaşyk ulgamy arkaly duşu geçirildi. Online duşun barşynda bütün dünýä Saglyk Goraýyş guramasynyň Ýewropa Sewitliğin idarasynyň direktorynyň oktýabr aýynyň başynda Türkmenistana bolan saparynyň dowamyna beýan edilen hyzmatdaşlygyň 8 ury boýunça teklipleň durmuşa geçirilişi baradaky meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Hususan taslamada her ugur boýunça anyk hereketleri gözeňde tutuljak. Ýol kartany bütün dünýä Saglyk Goraýyş guramasynyň Ýewropa Sewitliğin idarasynyň bilermenleri bilen işläp taýýarlamak meseleleri. Şeýle-de bilelikdäki başlangyçlary amala aşyrmak babatyny anyk çäreleri kesgitlemek üçin ministerlikleň, pudoklaryň idaralaryň wekillerinden ibaret iş toplaryny döretmek boýunça pikir alşyldy.
Taraplar bilelikdäki başlangyçlary durmuşa geçirmäge ýardam bermek üçin Bütün Dünýä Saglyk Goraýyş Guramasynyň Ýewropa Sewitligini Idarasynyň wekillerine iýermek mümkinçiliklerini aralyp maslahatlaşdylar. Mundan başga da 2021-nji ýylyň 8-nji oktýabrynda Aşgabatda geçirilen lukmançylyk diplomatiýasy sagdyn dünýäniň büniýadatly lukman alimlaryň halkara maslahatynyň ähmiýeti bellenlip geçirildi. Taraplar bu forumyň özara hereketlen ýetilen derejesine baka bermäge, şeýle-de saglyk goraýyş ulgamynaky wajyp meseleler babatda pikir alşmagy mümkinçilik berýänini noktab geçdiler. Söhbetleşiň ahyryna taraplar hyzmatdaşlygy giňeltmäge bergen üns üçin hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Hormatly amlarny bolsa ýurdumyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 3-nji noýabrda saat 20-den 4-nji noýabrda saat 20-çe boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumaty ulgunyň berýän habary bilen tanyş bolam. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, günüň ordan tili sekundda 8-13 metr, ekaýerlerini 15 metrçe ýetýän şymal ufer. Hawa gejefne 7-12 gradus, gündüzüne 12-17 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 9-14 gradus maýly bolar. Akal welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, ýagyş ýagar. Demiratup günüň ordan tili sekundda 7-12 metr ýetýän şymal ufer. Hawa gejefne 6-11 gradus, gündüzüne 9-14 gradus maýly bolar. Mara welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, ýagyş ýagar. Demiratup günüň ordan tili sekundda 8-13 metr ýetýän şymal ufer. Hawa gejefne 6-11 gradus, gündüzüne 9-14 gradus maýly bolar. Levap welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, anskem ýagyş ýagar. Demiratup günüň ordan tili sekundda 9-14 metr ýetýän şymal ufer. Hawa gejefne 2-7 gradus, gündüzüne 5-10 gradus, gün orta taraplaryna bolsa 15 gradus şeýle maýly bolar. Daşowud welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, Demiratup günüň ordan tili sekundda 9-14 metr ýetýän şymal ufer. Hawa gejefne 4 gradus sowukdan 1 gradus şeýle maýly. Gündüzüne 2-7 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut hawa bolup, ýagyş ýagar. Demiratup günüň ordan tili sekundda 7-10 metr ýetýän şymal ufer. Hawa gejefne 8-10 gradus, gündüzüne 9-11 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça noýabr aýynyň 4-üne magnit hadisasynyň durnuksuz ýagdaýda bolmany arşylýar. Edid watandaşlar, güýt pasyny günüň dowamyna howanyň derejesiniň ütgeýänligine nazar alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi. Şeýle häzirki wagtda howada todan bölejikleriniň kadydan 6 göterim artmagy bilen baglanşyky. Howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakda maslahat berýär. Mehriban ýyleşler, bulary berk berjäýsiňiz, ýylyň islenik basynyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda düşerýär. Ýakly düşen özenli bolsa halkyň bähbidi. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolyň ýerleşler.